Kerpiç zawodda işleýär bir doganym. Çagalary bilen. Eklenip ýör beýdip ýurt daşyna çykyp, bu ýurt daşyna baryp ýurduň ýamanlamak geregi ýok ýa. Jaý edip bilenoklar. Seret. On bir ýarym million saňa ýetenok jan dogan. On bir ýarym million seniň diňe garnyňa ýetýär. Garnyň Ýok, Hudaýa şükür 13 baş, 13 baş bolup eklenýäs. Işleýänimizem ýok öýde. Gel özem dokazat edip görkezjek men. Ýok, ýok. On bir ýarym million näşe, on bir ýarym milliony meň öz Nesip etsin herkime öz dubaýurly doganym bar. Allajan herkime nesip etsin. Şu wagt türk Orsýetde işläp ýör öz dubaýurly doganym. Şo 15 million aýlyk alýardy. Ýöne ýetenok diýip şol ýurt daşyna çykdy. Başgadam kän şo 15, 10, 15 million. Ýetenokdyr ol. Allajan saglyk bolsa el aýagymyz işleýär. Daşary ýurda gidip Abdylla bir zat diýsem. Abdylla Meselä ady äri ýogalan aýal gyzlarymyz gurluşykda işlesinmi? Hawa. Şu taýda äri ýagny birisi ýazdy kiosdäkileriň Aýal dogan kommunalda iş azmy kommunalda. Şeýle motorda awariýa bolup ölenler bar. Näçe ol diňe içenlerde 60 sany bilen kios mezar dolanok. Om içenler 60 sany oglanymyz öldi. Amma o ýerde müňlerçe ýaty. O ýerde aýal gyzlarymyz gurluşykda hemmesi gurluşykda işlese başga işini kim etsin? Gurluşyk Aýal gyzyň äri bardyr-a. Äriň bigaýrat bolsa peýdasy näme, äriň bigaýrat bolsa şo bolýa. Seret, ýurt daşyndaky adamlar Äri bigaýratmyş, ölenler bar. Hawa. Aňyrda bärik işläp beren ogul aýallar soň bärä geldi işlemäne. Ha. Her dürli görnüşi bar ýurt daşynda çykan adamlaryň. Meselem, köpüsi aýal-gyz bolany üçin sebäbi aýal-gyza Türkmenistanda iş az. Wapşe ýok diýen ýalak. Onsoň olar öz maşgalasyny eklemeli bolup, şoň ýaly başyna düşen adamlar, aýal-gyzlar bar. Eklemek zorunda galyp ýurt daşyna çykanlar bar. Ýa bolmasa çaga, intek bir ýaş oglan-gyzlar ýurt daşyna çykyp işleşip ýörler. Ýa bolmasa 70 ýaşyny aşan garrylar çykyp ýör, ýa 50 ýaşyny aşan garrylar. O Türkmenistanda siziňki ýalak iş ýetdirenok olara. Onsoň şolar ýurt daşyna çykýarlar, ýurt daşyna çykyp garawulçylyk edip ýörler. Meň özüm liçni bir ýaşuly adam bilen towuk ketek garawulladym. Men-ä içinde işleýärdim, olam şo towuk ketegiň daşynda garawulçylyk edýärdi. Ol towuk ketek diýsem ullakan towuk ketek ol bir bir on müň. Agam işiň aýyby ýok, işiň aýyby ýok. Gürrüň işde däl, gürrüň şo Türkmenistanda şonýa şertler döretmeli. Türkmenistanda şonýa gürrüň işde däl. Şo taýda ýaşuly adamyň şu taýda gelip akyl agtyk söýjek aýal aýallarymyz Awtobusda görýän garry-garry aýallarymyz bar şu taýda. O taýda agtyk söýüp oturjak. Aýaklary zordan ýörýär. Gün bir gelneje geldi menimkä. Zor ýörýär-ä. Gidip bolnisalarda işleýär. Özüne gerek bir bakyjy. Amma ol gidýär bolnisalarda işleýär. Ýa hiç bir kelläňiz işledimi? Oý seniň şu taýda gürleýäň-de saňa bir zat hasabyňa bir zat barýarmy seň? Eje. Türkmenistan barada. Sen näçe gerek şol ýaly? Aýdan sen şu jagaş ýerini bir Wyždanym bar, wyždanym. Hudaýym, çagam. Seret, seret senem, ä sene, ä Kemal aga. Seret, çörek çykýan adamlaryň sany-sajagy ýok. Şuny rugsat berseň-de, ine öýüne barmasaň, heläk etmeseň, Şu şunýalak gürrüňleri sen tiktogy dolduryp görkezeýinmi men saňa? Ýöne Türkmenistan rugsat bersin Türkmenistanyň hökümeti haramlyk namartlyk etmesin o haramzadalar olaň öýüne baryp kösemesin men saňa Namartlyk namartlyk sen edip otyrsyň Abdylla namartlyk sen edip otyrsyň yzyndan gürläp sen bar olar ýalak namysyň bar bolsa bar-ow sen. Jan dogan Namysyň. Million sany adam çykyp gürlejegini men saňa garantiýa bereýin. Million adam. Arassaja ýurdumyz bar, Men ýurdumyza arkada baryp galýan, gürläp. men ýiti gidýän olaň içinde. Million sany adam gürleýär. Öz derdini aýdýar. Sen giden adam duşman edip özüň akja jüýje boljak bolýaň-da. Mesele Abdylla seret, meselem bir zat aýtjak saňa. Abdylla. Bir zat aýtjak. Meselem. Bir dak Bir zat men diňläýdi Abdylla. Diňe Aşgabat däl-ow, diňe Aşgabat däl. Bäş welaýatdan bäş dogan. Bäş welaýat. Abdylla men Ajyň aňy bolmaz diýýär. Ajyň aňy bolmaz diýýär. Sen ony Sen ony aç da ýejegiň skeýin sen aç onda. Bigaýrat sen doganyň skeýin. Mal, mal sen, sen mal, sen Namysly skeýin. Binamys ýejegiň skeýiniň haramy. Sen ýeje uleje. Abdylla, bir zat aýdyp bilýänmi? Abdylla. Bu gün Türkmenistan Aşgabat arassa diýdiler, bir ýagmyr ýagdy, kanalizasiýasy işlänoga. Ak diňe ak maşyn görünýär, ak maşynlaryň aýnasyna çenli suw bolda, kanal uly Aşgabatda kanalizasiýalar altyapy işlemedi. Bu masgaraçylygy bütin ýer gördi. Hawa. Abdullah zaten gördün mü dayanamıyor en sonunda da küfüre geçiyor gördün mü? Dayanamıyor işte. Bunlar böyledir. Dayanamıyor, dayanamıyor hakyky. Seret bular pikir edýär Türkmenistan gül ýalydyr. Hakykata, hakykata dayanamaz. Owa, ýok. Ýalan, ýalan zatlary o ol neme edip ýörler-de, ýalan zatlara ynanyp ýörler. Ýagny türkmen halky diýä gowudyr diýä, gürlemez diýä, sesini çykarmaz diýä, o hakyny talap etmez diýä. Men saňa million sany adamy şörip jemläp görkezeýin, mümkinçilik bolsa. Million sany adam gürlese, gürlejek. Gürlejek adamlaryň sany sajagy ýok. Ýöne prosto şoňa mümkinçilik ýok. Mümkinçilik bolsun. Abdylla. Bak halky agzy bir munt men diňläýdä ýekeje munt. Girmeye delik ararlar kendine. Muny bir munt şu şakam sesini ýapaýsyn-da bir muntjyk sesini ýapsyn. Ya men konuşamadım ki. Dawa konuş. Abdylla seret şu ýerde otyr näçe bir iki üç dört bäş sany adam otyr dogrymy? Şular döwlet tarapyndan şulara kömek edip dokuzy düzüw bolsa Sen şulaň gözünde görünermiň? Görünmeýäň. Dogrumy? Görünmeýäň. Dogrumy? Şony düşün sen, sen şony düşün. Abdylla, şony düşünäý. Men saňa düşündirjek bolýan welin, şony düşün sen. Ýok. Men gör Görmesin meni, men olary gördüýemok. Ýöne men şu Bu gün bu gün gün diňle meni. Bu gün gün häzir ony ýamanlaýar, halk muňa kömek etse, o gün gün seni ýamanlar. Düşündiň? Ýamanlasyn maňa oň hiç hili nemesi ýok. Meni ýere sokaýsynlar, ýöne şu adamlar ýaşasyn. Adamlar gowy ýaşasyn. Meniň aýal doganjyklarym, gyz doganjyklarym Türkiýede kösenmesin. Mümkin o ýerik baryp şon ýaly iş şertleri döredip berse Türkmenistanyň hökümeti olar gelip maňa sögerem. Ine şu ýerden giderler. Aňyrda işläp başlarlar. Ondan Arkadaga şöhrat diýip maňa sögerlerem ýöne zyýany ýok. Şo esasy şolar ýaşasyn. Şo ýerde bilim artsyn. Şo ýerde mümkinçilikler döresin. Problemalar çözülsin. Şolar ýurt daşyna çykyp kösenmesin. Esasy zat şol. Abdylla Türkmenistanda özgürlik olsa, insan haklary olsa hiç kaçanam bununkide gelip sana küfür edemezler anladın mı? Yok işte. Sana ge gel diyor Türkmenistana konuş diyor. E tamam konuşayım. Sen birinci oradaki vatandaşların özgürlüğünü ver de ben göreyim ben geleyim ondan sonra konuşayım desen ola diye diyemiyorsun. Desene şuları. Dinle. Onların zoruna gidince senin anana, bacına hepsi böyle yapan insanları yayına hiç hem alma. Söylesin bakayım vatan havaryndan küfür edip görsün. Edemez götüniň deliğine var parmak sokar Gurbanguly. Prosta bilim Anladın mı? adamlar medeniyetsiz ol düşünip bilmez. Medeniyetli medeniyetli kime göre biliyor musun? Kime göre medeniyetli? O yalaka yapıp ýören adamyna medeniyetli sana değil bak sen halksın halk. O da halk. Anladın mı? Bilmiyor bunu şeyini getiremiyor. Ya, ya yarın öbürsü gün bu adamlar şu anda kazanacağını kazandı. Paralar alıp kaçtılar. E kim olacak o zaman? Ya bunlar birinciden oturup düşünsün. Yok ya. Efendim. Salowmaleýkim hoş geldiň Serdar aga gowmy ýagdaý jan sagmy işler gowmy. Aleyküm esselam. Be be gat go hoş geldiň salowmaleýkim gowmy ýagdaýlar. Aleyküm esselam 50 sapar salam berdik. Şo ölüşip gidip otyrsyňyz da. Bagyşla Mälik aga salowmaleýkim. Näme diýýäň Serdar aga? Hä. Serdar aga. Böyle çykaýyn. Men çykýan. Men çykaýyn sesiň sözüňizi böldüm bagyşlarsyňyz. Allah iň soň sözümi aýdaýyn Allah sizlere birinjiden wyždan bersin. Bolup duran zatlaryňyza birinji ar namys bersin. Ar damarymyz patlamyş bizleriň bara indi mundan soňra düzelmeýs barybir biz. Bu Türkmenistan ýaly bu ýaňky ýaly adamlar geldik süreje biz agzybir bolmadyk süreje biziň halkymyz düzelmeýär. Gelirler men ýany gürläne gelip gelip ýazarlar aňyrrak baryp aý gowusyň diýip ýazarlar. Onuň üçin birinji wyždan bersin. Bulara düşündir ýöne Oý apa. Seret wyždanyny ele almasalar öňküden hem beter bolýar. Düzelmeýär. Öňküden hem beter bolýar. Bir birege kömek etmesek ýagdaýymyz öňküden hem beter bolup kynlaşýar. Häzir köpüsi Türkmenistana pasportyny düzeltmäne giden aýal gyzlarymyz şu taýa sürpriz edip barýarlar aýyň içinde o aglaýan çagalary görüpmi hiçmi wyždanyňyz oýanmaýar sizleriň ýa goýuň eý gün ýalam bolmaň ow. Oya, Oya abla bir, bir konuşayım sonra sen yine konuş. Abdullah sana şunu söyleyeyim bak sana demin birisi aradı ya Aşgabat'ta beraber çalıştık tanıdın mı diye. İşte görüşelim falan diyor ya. Bak kimseye inanma kardeşim bak ben sana söyleyeyim. Bak Farhad'a inandı da ne oldu? İnanma kardeşim. Kendi kardeşine bile inanma. Sen dost olacak olsa ne zaman dost olur? Türkmenistan'a gelirsin her şey güzel olur. O zaman gelsin senin dostların anladın mı yanına. Ey sağ ol arkadaşım sağ ol kardeşim desin. Ama burada bak ben sana diyeyim. Bu kulağına halkan mekkem geçir. Kimse bilen adresini, telefon numaranı verme. Bak bunu mesela söyle. Ben bunu Farhad'a da söyledim ama dinlemedi. Anlıyor musun? Hiç kimseye bak. Kimseye güvenme. Bana bile güvenme. Anlıyor musun? Amin. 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 Vicdan Bunu, versin bunu vicdan. unutma Abdullah. Bak, kimseye, kimse. Sen bak sen doğru iş yapıyorsan seni her türlü yıkmak için, seni her türlü yıkmak için kardeş olur, dost olur, anladın mı? İşi varsa kardeşin yayınına gelsin, açsın. Niye yayında açamadı kendini? E, sıkıntı mı var? Yok. Kardeşim yüzünü açmasan da konuşup sen arkadaşıysan konuşabilirsen çalıştığın yer ayda olsan zade de olsan burada konuş kardeşim. Bak kimseye bak bunu unutma. Dogry dogry. Eğer eğer kapana düşersen sonra pişman olur. Bak pişman olanlar hepsi orada. Anladın mı? Selamu aleyküm. Aleyküm salam hoş geldiňiz aşk kadyn. Hoş buldum. Abdullah benim Firuze. Ne haber nasılsın? Vallahi ben kaçtım ya bu Evet. arada yayından. Dedim ki Allah Allah nasıl oldu bu iş? Bana bile geldiler onlar hepsi. Biliyorsun haberin var her şeyden. Oo. Ýok, sen Dubaýda oý. Dubaýda oý. Öňe durmak ýok. E, susmayız ya biz susmayız. Burada. Devam. Sürekli devam ederiz. Şuna koysun. Susmak yoktur. Amin. Hocam onu okuyoruz biz. Namaza gitmiyoruz ama e, adımımızda okuyoruz. Namaz kılmıyorum ama adımda okuyorum ben. Amin inşallah. Allah kabul etsin. Dogry. Bega, aýdyber, saňa-da söz berelim. Aý, bize aýdara zat ýok. Diňe diňleýäs biz ýaman gyzykly nemeler bar. Hä, seret Bega, indi men temam bar. Seret, şu wagt biziň halkymyz garyplaşýar, dogry dälmi? Aýlyklar az, adamlaryň çörekden başga zady pikir edere wagty ýok. Dogrymy? Ýörite-de edýärler ony. Ýörite şo adamlar çöregi çörege zar bolup getirdiler, başga zady pikir etmesin diýip. Sebäbi şon ýaly-da, umuman. A bada sistema diňe bizde däl, diňe bizde däl. Hawa, hemme ýerem şoňa öwrülip barýar. Ba, ýok, hemme ýere öwrülenok bol, ýöne esasy bizde güýçlenip barýar. Sebäbi dünýäniň nemeleri bar-da, statistika bar. Şo statistika görä aýdyp otyryn men. Dünýäde biz ýaly döwlet az-az. Onsoň Bega, biziň diýjek döwlet bolýanym, garyp döwlet. Ha, garyp döwlet. Bizim döwlet garyp döwlet. Bak Türkiye bak ben sana şöyle anlatayım. Türkiye devleti Suriye devletini bastı, parasını aldı biliyor musun? Altınını aldı, gazını aldı, neftini aldı ama kime verdi? Halkına verdi, halkına yedirdi. Biliyor musun? Yoksa Türkiye devleti çökmüştü. Niye depremden dolayı Türkiye devleti tamamen bitmişti. Para yoktu, pulu yoktu ama ne yaptı devlet? Suriye'ye Men bastı, altını türkçe aldı, gazı. Dinler misin? Gazını aldı, her şeyi Ablacığım, aldı. ablacığım sözüňi böleýin. Ama Ablacığım, bizimki ne yapıyor? Bizimki ýaýyn ne yapıyor? türkmenmi? Bizimki halk parasını yiyor. Halkının parasını Abd yiyor. Abdylla. Anlatabildim mi? Serediň, Ab watandaşlar, Abdylla. daşary syýasata geçmeýär, dogry aýdýaň Bega. Abdylla, Ben doğru Abdylla, bir söylüyorum. mun. Siyaset değil bu. Abdylla. Doğru. Ben örnek söylüyorum. Örnek. Diňle. Örnek, örnek. Abdylla. Bolýar. Ýok, maksat näme? Eşitýäň Seret. meni, Abdylla. Bega. Eşitýäň Bizimki, meni. bizimki Bega. halkın Ýok, parasını yiyor men ama bunlarınki başka halkın parasını alıp da halkına veriyor, devletine veriyor. Ben onu demek istiyorum. Yalan mı bu? Dogry. Doğru. Dogry, dogry. Serediň watandaşlar, meň diýmek isledigim näme? Meniň diýmek isledim, biziň halkymyz garyplaşsa, bilim peselýär. Bilim derejesi peselýär. Ýagny ad, adyny, familiýasyny ýazyp bilmeýän adamlar köpelýär. Diýjek bolýanym. Çagalar diňe türke gitmek hakda arzuw edýärler. Işlemek hakda, meselem, men özüm liçna ulalyp firma gidip işläýadaryn diýip arzuw edýärdim. Bilim, okuw okamak bilen işim ýokdy. Ýa bolmasa Uniwersitete girjek diýip arzuwam edemokdym. Ýaman giresim gelýärdi, ýöne girmegiň mümkin däldigini bilýärdim, sebäbi milliardlap, milliardlap pul bermeli. Onsoň şol orta mekdebem okamokdym-da, orta mekdebem üçlüge gutardym. Onsoň üçlüge gutar, indi indiki gelýänler bar-a, mendenem beter. Indiki geljekler, çagalar, indiki nesil Bizdenem beter. Bizdenem beter bilimsiz. Şonuň üçin şu zatlara dur diýmeli. Eger-de biziň neslimiziň bilimli bolmak isle bolmagyny isleýän bolsak, şu zatlara bir seslenmeli. Nemelaý Abdylla. Ýaňky ýaňky gelneje bara gürledi ol men türkmençe düşünýän-de türkçe düşünemok. Türkmenistanyň hakyky nemesi bolsa türkmençe neme etsin-de. Maňa türkmençe aýtsyn. Ýok, ýok, daşary syýasat hakda ol daşary syýasat. Ýok, düşündim, maňa bir zatlar düşündirdi. Men türkmen, men türkmen syýasatyny neme edýämi? Düşündirýän maňa türkmençe düşündirsin. Bärik gelip Türkiýä gelip bäriň başga milletiň Dogry düşün bizi hiç kimden hiç zat talap edip bilemzok. Düşündim. Ýöne ýaňky zadyňyz şo boldy-da men şony aýtjak boldum. Maňa türkmençe aňlatsyn diýip düşündirjek bolýan bol sen meni artyklan edetdiň. Diňe siziň düşünjäňizi biz ýola goýmaly etjeňiz. Biziňem neme. Meň bu gün temam bar, men ýörite Düşündim, ylym, ylym, ylym barada seniň sistem, sistemaň bardy, dogry dälmi? Ylym Bir-birimizi sistemada. diňleýelim, anlaýalym. Ylym, ylym sistemada, men saňa aýdaýyn, ylym sistema seň aýdýanyň dogry zat. Bir mahalky. SSR bizi basdy, SSR bizi ezdi diýeňiz-de, bir mahalky stalinskiý sistemany şu wagtky molumlar kem görenok. Sebäp diýseň, täze gelen molumlar programmalara özleri düşünenok. 30 sany, meselem, 30 sany okuwçyň diýýär, şondan bir dört-bäş sany alybilýär diýýär, täze gelen programmadan diýýär. Seň aýdýanyň. Galanlary tupizm bolýar seň aýdýanyň dogry men saňa ýok diýemok. Bir maňal bir iki üç dört bäş plýus minus hemme zat goşulyp bara postepenno öwredilýärdi. Indi složnyý temalar gelýär. Složnyý temalar bolanda sen häzir indi bara bilemok çagaň barmy ýokmy kimiň çagasy bar bolsa olar düşüner. Elimize şeýdip kitaplarymyzy alamyzda seň aýdýanyň distwitelno şoňa barýar. Ýaňky çagalary Näme iskusstwennyý nemä berip otyrlar. O seňki dogry ony men o dawnodan bar ol ol nemeden nä on üçden bäri bar. O indi On bir hasam ýyl mundan öň. güýçlenýä-de. Indi hasam Ýok güýçlenýä bolan Agam jan men güýçlenýä. saňa türkmençe gürläýin bolýamy? Ýöne Gürle özbekçe gürle. goşjak näme üçin diýse meň milletim özbekdir. Men Ýok türkmençe tamam. bilemok men türkmençe okamadym. Maňa seret men aýtjakym şu. Türkmenistan dünýä boýunça dörtünçi baýlykda ama halky garyp diýen puluny halkyny puluny iýe. Ama Türkiýe bar Türkiýede geçen özüňizem bilýäňiz deprem boldy dämi? Ama Türkiýe tamamen çökdi çökdi pulsuz galdy çöreksiz galdy. Ýöne näme etdi Savaşa gitdi, savaşda Suriýanyň puluny aldy bar, Suriýanyň altynyny, gazyny, neftini çaldy, özi ýemedi, özi iýenok, halkyna ýedirdi. Aç galmasyn diýip, şu depremde bar ýa, jaýlary ekledi bilýäňmi? Men demek istediğim şu, aýtmak, Onda biziňem bizi Abdulla biz sen ony perewod et-de, men düşündirip Ýo bildim, men bilmedim, düşündim, men bilemok ýöne. düşündim. Men düşündim. Bizimki näme Onda üçin özi iýýär? Türkmenistan Bizimki näme üçin Ýo. bizim halkyň halkyň parasyny iýýär? Näme Tamam sebäpden onda iýýär? Tamam onda Afganistan bize çök biziň üstümize gelsin, biziň zatlarymyzy alsyn-da öz halkyna obogatit etsin. Bizde 6 million halk bar. Afganistan seniň Şo zadyňy bolýa. almak üçin sen näme etdiň? Agzyňy mı açyp? Ýo, o geler däl. Men ýaňky gelneje Afganistana mı ýedirjek? gelneje ýo, gelneje men otwet berdim. Savaş çykaly Onda biz, biri savaşa çykaly biz. Bizim Onda erkeklerimiz ýokmy? Ýa sen şu ýerde bar-a, Biziň erkeklerimizi bar güçsüz edip duruň bilýäňmi? Men Güç ýok gelneje diýýän. düşündim. Biri Halkymyz geldi-de diýen başga bilmeýär, gorap onda biz bilmeýär bir diýip ýerik dursun çozalyňmy, näme edeliň? Dawaý Ýo, indi ýo, çozalyň, ýo, nirä ýo. çozalyň? Haýsy döwlete çozalyň? Ýok, Bega. oň aýdýan zady Bega, Bega, dur, temany dur. üýtgedemok. Bega, sen Olar diýýäň ýaly zat a, aýtmady. Türkmen Woýenstwenny zat-a däl. Bu Abdyllaň temasy okuw ylymdy. Siz başga biriniň üstüne çozup, biriniň üstüniň zadyny alyp, Öz halkyny eklemegi gürrüň edýär. Abdyllaň temasy ylym, bilim. Ýa men ýalňyş gürledimmi Abdylla? Ýok dogry aýdýaň. Men ýalňyş düşünemok. Temany üýtgetmäliň ýaşulular. Häzir temany mana tema biriniň efirinde otyr, biri oň nemesini berip otyr. Tema ylym bilim. Ol uruşdy, biri birini ekledi, biri birini ýazdy, o gürrüňi aýyralyň. Ylym bilim. Ýa ýalňyşmy ýa? Dogry dogry. Tema urşa gelende ana şonda uruşly meseläni neme ederis. Obsuzdaý etmeli. Ýok, her kimde-de bar gylyç. Gylyç çykarmak bar, gylyjy prosto baryp pokazuha edip biliňde asmak bar, bratok. Ony sen özüň dogry düşünýänsiň, sen bir nemede o zada baryp uglublyat etmäliň. Ýok, uglublyat etmäliň. Ylym bilim, ylym bilim, Abdylla, ylym bilim. Sen translýasiýaň nemesi dämi, başy dämi? Ylym bilim, başga zat goşdurma, bratok. Başga zat uje bar-a, ýaňky ýaly birki sany geldi, äý bile nemä geçip gitdi. Leň ejeň doganyň bajyň nämäň geçikdi näme biri biriňize düşünjeňok biriň aýdýaň biz garyp hawa biriň aýdýaň biz näme o däl a o seň temaň başga bratok sen ostanowit etmeli. Türkmenistanyň temasy dämi boldy da. Bolanok meni zatykat etme sen translýasiýaň eýesi sen. Ana. Nega, saňa sorag bar. Nä, nädip düzetmeli şu indi halk bilimsiz bolup barýar ýuwaş-ýuwaşdan. Ine meselem sowet adamlary bilimli bize görä. Indi bize meň diý ýaňky diýşim ýalak bizde at familiýa ýazyp bilmeýän adamlar ýüze çykyp barýar. Ba, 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 Abdylla, ba. Ol bir, Abdylla bir bir ýerde munçuk. däl ol. Bega. Kän ýerde bar. Bir munçuk, bega, bir munçuk, ýekeje munçuk aýdaýyn. Abdylla, seň okan döwrüňde saňa öňde kompýuter bardymy? Ýok. Ýokdy. Okamaga Dälidi. mümkinçilik bardy, sen okamadyň. Dogrumy? Şindiki döwürde göz öňüňe getir, çagalar okuwa barýar, öňüne kompýuter berýäň, Evet, kompýuter mümkinçilik berýäň öňüne. boldugyndan men okadym. Mümkinçilik boldugyndan men okadym, ýöne neme mümkinçilik ýokdy. Ýok, mümkinçilik bardy. Näme üçin sen Oturada okasaň gitmeli bardy. bolýardym. Men günüň Oňa ýarysyny günüň ýarysyny men zähmet çekmek zähmet çekmeli bolýardym. Abdulla şu soruyu versen oňa. Kompýuteri döwlet kendi cebinden mi alyp veriyor? O Hawa, kompýuter kendi diýýäniň jübünden alyp ber. Seň jübüňden alyp berýär Döwlet ony. kendi cebinden alyp verdi. Ya geç onu ya. Näme üçin? Ne diyorsun Çagalar ya? ulanyp bilmeýär o, nädip ulanmasyny bilmeýär o kompýuteri. Kompýuter Ýok. bar bolsa Öwredýämi näme şony? peýdasy bar? Jan dogan, bir jamyt serediň, serediň. Ya onun o Häzirki mecbur onu berilýän alyberdi. kompýuter göz boýag. Häzirki Eý. berilýän kompýuter göz boýag. Adamlaryň gözüni boýamak üçin. Ol kompýuterden ne bir men gördüm ony, elime alybam gördüm şo kompýuterleri. Ýöne ol Bizim insanlar kalkulýatordan çok tapawudy geride. ýok oň. Çok Kalkulýator. çok. Kalkulýator. Şondan tapawudy ýok. Ullakan. Göz boýag ol. Kompüteri kendi cebinden al ver diyor baksana. Ya devletin fondundan veriliyor o. Devletin fondu. Devletin fondu milletin parası oluyor. Anladın mı? Kardeşim. Ka- tabii ki kendi cebinden verdi diyor. Nereden versin ya? Gitsene bir sorsana bir 50 bin dolar. Versin kendi cebinden. E çagalarymyz gorkýar o kompýuteri bozsak üstümize neme etýärler diýip. Kullanyp bilmeýärler o kompýuter diňe partada durýar o. Meň çagam dördünji klasa çenli hiç kullanyp görmedi o. Näme üçin? E bozulsa bolmaýar, bozulsa bolmaýar şikaýat edýärler. Biziň Pakazuha. çagalarymyz ulanýardy, Prosta seň paka. çagalaň näme üçin ulanyp bilenok ony? Ulanyp bilenok, Bizem şu daşyny Türkmenistan ulanyp ýaşaýar. bilenok. Okuw ýok diýýär, okuw ýok, okuw ýok diýýär, okuw, oky. Bilim, bilim ýok-da şu. Eý, Okaýana bolýa. okuw bar. Ýok. Eý, Okaýana okuw ýa, bar. Okaýana ýaşulular, okuw bar. togsan, Adamlar aç bolsa nädip okasyn? Şo ýa, Nädip aja ýaşulular, ýaşulular bir soragym bar, togsanynjy ýyllarda kim okady, togsandan ýokarda? Men okadym şu taýda. Biz okadyk. Bizde-de bar fizikadamy AWM diýip bir neme bardy bilýäňmi o köne gadymskiý kompýuter bardy. Hawa. Hawa hawa hawa. Aý şo wagtam şolar ýaly-la how. Diňe kompýutere baryp seredip klawişasyny goparmana barýardyk-a how şo wagtam. Oka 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 zet sen Ýo sen dabro berseler okamansyň onda oýnaýansyň. şol Ýo dabro Sen berseler oýnaýansyň. Ýo dabro sen berseler okamansyň. oýnaýansyň. Molluma şo badam bäş diňle, şo badam molluma bäş manat berip sen kompýuterde. Şo wagt AWM bilýärdiňmi? Şo wagt neme Serdar, sen etýärdiňmi? oýun oýnaýan diýýäň-ä. Hä, 30 sany adamyň içinde aýratyn saňa berýädimi? Hä. Hmm. Hmm. Dogry. Belki de. Ey bize bilemde we o zat. Ey bize var ors mekdepde okadyk. Bir zaman Serdar aga garaş. Ey bize var musulman diýip neme edemzok musulmançylygy goşma musulman dini bir aýry sen ýaşan döwrüň bir aýry. Olallar. Serdar aga. Mälik aga seni çykaraýyn girjekler bar indi uzak wagt oturanlary çykarjak. Beni, beni çykar, beni, istersen beni çykar Abdullah. Bolýa bor gelip dur Feruza. At yavrum beni at at. Bunlar bu, bu koyunlara bir şey anlatamazsın zaten. Anlamaz bunlar. Ýok, Koyun sökme, bunlar. sökme, sökme, sökme. Onu- At at beni at. Net gürleýäniňi. Adamlara sökme. E, koyun demek sök, sökmek demek değil ki. Doğru söylüyor. Koyun koyun. Ýene sen ýalňyş gürleýäň Daşaky. Dagsta näme? Daşkent. Kim goýun bärde? Ben sana diyemiyor ki. Koyun. Kim koyun olsa kendini özü biliyor. Sana diýem ýok men. Bu goýunlara diýýär, biz şu ýerde otyrysmy, bize diýýär ol. Ýok, ol tutuş Belli efirde ana. düşünmeýän adamlaram bar-da, ine görüp oturan adamlar. Onsoň men düşündirýän, düşündirjek bolup jan edýän, ol düşünmeýänler bar, ana şolara aýdýan. Abdylla senem ýene şeý diýýäň, gidýäň, diňe seret saňa A diýmän, B diýmän şu dereje gürlemägi Türkmenistanda öwrendiňmi? Ýa türkde öwrendiňmi? E, seret Türkmenistanda öwrendim-da, ýöne Türkmenistanda Dogrumy? öwrenmedim üçin Şo mollumyň öwretdimi saňa? Türkmen mollumyň öwretdimi? A diý, B diý, ine muňa gara diý, muňa ak diý diýip öwretdimi? Öwretdi. Türke gelip öwrenen dälsiň-ä şo zatlary. Ýok, öwretdi, ýöne menden Okadyň. nemedem aldy şol, tölegem aldy şo öwreden üçin. Bak. E, menem-ä seň döwrüňde okadym boýun, menden töleg beremok-eý, nädip sen töleg Töleg bereň? berdi diýýänim iki ýyl gulluk etdim men Türkmenistanda. Türkmenistan. O borjuň sen watanyňy goradyň. Watanymy goradym. Garaz, Borjuň. saňa Türkmenistan hökümeti saňa neme berenok. Ýagny al gulum diýip saňa bir zatlar berenok. Hemme zadyň tölegi bar. Onsoň men oňa aýagyna ýykylmana borçly däl. Men Şu soruyu sorsana özgürlük var mı? İnsan hakları var mı Türkmenistanda? Bir sorsana. Özgürlük varmış mı? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Ondan Uvajaýmy sonra konuşacağım. Bak doğru bir şey konuşacağım. Özgürlük var mı? Yok. İnsan Var. hakları var mı? Türkmenistanda özgürlük bar ýigitler. Uýan bilesizlermi? Dört adam kiptine mindire diye. Vsyo özgür sen. Hatta Tamam Ayşe kardeşim dur bekle ben bir şey soruyorum da demin birisi konuşuyor da özgürlük olan ülkede konuşma hakkı olan ülkede herkesi konuşabilir. Sadece Gurbangulylaryň ailesi değil ya yalakalar değil. Hepsi. O o o Türkmenistan'ın içinde 6 milyon de, diyorsa 6 milyonun konuşma hakkı var. Sen hakkını niye çalıyorsun? Ya, dogry aýdýar. Kapatma önüni. Açsana önüni. Türkmenistan diýen oglan aýdýar, saňa diýär, Türkmenistanda mekdepde ýazmany öwretdiler, A bilen B-ni goşmany öwretdiler diýär, sen diýmek diýär, şolara aç saklasa-da, hakyň bermesede-de dymyk gez diýär. Çünki saňa A bilen B-ni goşmany öwretdi diýär. Tabii ki Türkmenistanda e, mekteplerde Gurbanguly'a dua edin diyor. Canı sağ olsun, ömrü uzak olsun diye öğretiyorlar. Bunu ben biliyorum da bana bunu gelip de e, leksiya okamazsın kimse. Ama Yok yok. Yok davay ýigitler mundy demeli. Nyýazow Ruhnama kitabyny kosmosa Al sesi uzadandy. gelenok sesini aç diýsene şoňa näme diýýä. Eşidilen ýokmy azaýda oturanym? Eşidilýär, eşidilýär, eşidilýär. Aýdyber. eşidiliyor, sesin geliyor. Nyýazow Ruhnamasyny zada Al uzatdy. sesi gelenok hiç hili derejede. Kimin? Sende problema bar brat. Tabii ki. Onda Ruhnamasyny problem. kosmosa uzatdy. Berdimuhamedowam bu ömrümiň manysyny uzatsyn. Serdaram ýazan kitabyny uzatsyn. Hawa. Понимаете, как bizler w kakoý žopе nahodimsya, rebята? Hormatly Türkmenistan watany watandaşlary. Sizler prosto habarlary göresizlermi? Kanda bizleriň beçeleriň üstünde izdiwatsiýa edediler. Bizleriň diýende meniň beçelerim ýanymda. Kim beçelerini koýup Hepsi gaýdan bolsa. Bilesizlermi? Sizler Biliyorsun, nerde biliyorsun. gördüňizler? Bir sekunt. Nerde gördüňizler? 5 e, ikinji, üçünji klasa baran beçe ene ene şunda oturady. Taýak ýemese, geplenmese şu beçe şunda oturmady. Yzyna karagar, ruçka alar, depdere ýazar. Dışarı A o bize beçeler hemmesi şunda kesemez şimdi oturady. ben. Bir dakika. Gepler. A sizler Turçada işläp ýörepsizler. Habarlaryňyz barmy? Beçeler bir ýanda. Hawa, a sizler Turçada işläp ýörepsizler. Hawa, hiç kim, hiç kim ene tek, ata tek kara bilmedi. Ne mamasy, ne bubasy, ne emekisi, ne daýysy, hiç kim. Sizleriň ornuňyzy tutup biljek ýok. Sizler şuny ýatdan çykarypsyzlar, şo iminni mähir diýen zady bermäge koýduňyzlar, hormatly watandaşlar. Sizler özüňizden geçip on ýyldyr, sekiz ýyldyr zabyli o normalnyý žizni. Ponimaýete? Жизнь s detmi, жизнь s materýu. Neçe ýüz, neçe ýüz miňtäňiz. Eneňiziň ataňyzyň soňky jynazasyna baryp bardyňyzlar. Kaýsyňyz? Hä? Messi iyi bir de. Bu ne diyor ya gerizekalı aşağıdaki Messi. Bir dakika Alişer. Bilmediňizler. Bunlara Ýassyga boş durup ver. ýygladyňyzlar. Kim neçen bitdeňizler aýrylyşdyňyzlar. Semýalar aýrylyşdy. Neçen bir beçe atasyz ýaşap ýören, neçen bitde ene, neçen bitde beçe enesiz ýaşap ýöreýän. Потому что düşünizme bir-birine karoçe göwni karaçylyk boldy. Понимаете? A что? Вот это же realность, почему şu zady aýtmalamaz bizler? Почему bizler şu zady gizlemeli? Bu bizleriň derdimiz. Hemmämiziň derdimiz. Beg aç bilýän. Neçen bittesi kilos mazarda ýatan, kaýsyn habar alopslar? Hä? Bu brat Alişer. Alişer, mazarda ýatan köp how haýsy birine spros etjek brat? Seň çagalaň Smysly spros. ýanyňda. Seň çagalaň ýanyňda, biziň çagalarymyz aňyrda. No odnako men sizleriň Znaçit, ýanyňyzda maňa znaçit gara. seň bara ýagdaýyň wazmožnostyň bardyr çagalaryňy getirmäne bäri. Bratok, maňa Znaçit seň gara. aňaryňda bara 5 manat pul bardyr. Her kim Ýok, aňyrda bedalažynça edip ýok, gaýdýar, bratok. ýok, gara, gara. Bilesäňmi? Ýok, Bak, ýok, bak, şowkut meniň etme, beçelerim bratok, ýa. bratok, Bir sekund, şowkut bir etme. sekund. Uwažat Dur. et sobesednigiňi. Başga başga tema geçmediň, jogabyny Dogry. bereýin, gara. Aha. Meniň beçelerim ýanymda bolsaýam, men sizler bilen Men şu imini beçeler narda kalanlaryňam hakkyny sor oturtman şu hökmetden düşündiň? Men Dogry aýdam ýok söýlüyorsun menden Ayşe. ýüksek meniň maýa haty Başka z seni kraýu diýýäni poddejiyor. ýok. Düşündiň? Her kim Men Anlamıyorlar. sizler bilen. Her Men kim halk bilen. dogry, ýöne her kim getiribilenok, Alişer. Her kimi özüň osmaly däl. Her kim getiribilýän bar, getiribilmeýän bar. Wazmožnosti Tamam da kardeşim biz nebit buraya edýän bar. getirmeyelim. Oraya Getirmeli gidelim. däl, biz Özgür gitmeli olalım, konuşalım. Şony Konuşalım. aýdýan-la, Özgür bu olmak ýerde istemiyor musun? bu ýerde Özgür däl. olmak. Bu ýerde Özgür däl. olmak Olar istemiyor musun? Bizim halk özgür olmak özgür istemiyor. bolmak Anlamıyorsun. istiyor. Diňle Ya istiyorsan o Bratok. zaman sen de Alşer'e destek vereceksin. Ab- A- Abdullah'a destek vereceksin. Geliyorsun da A biz yok näme sana diýýär? çö- Biz protiv çykýarys şu wagt. Men protiv çykamok. Protif, çık protif çıkan yok ama söylediğin lafları bir kendin dinle. Diyorsun ki senin çocukların burada. Nerede olsa şuydu olsa Tamam, sana ne? neden buradan konuşuyoruz? Yok. Ne sana ne? Ne bu häzir men destek çykýanyna munuň çocukları burada, biz oraya varyp laf söylep, biz orada sikilmeli, bunuň Ýok. çocukları Ya kalmalymy? kardeşim Ýok. Öyle bir Maňa şey gara. yok. Dur Yok, dur yok, dur dur yok, смотри. yok, Živi bratok. bratok. gördün mü? Ýok ýok. Sana Nerede Maňa yanlış? yok. Da, e, bir minut Nirde, paçany nirde jogap yanlış? bereýin de. Jogap ber Aýtma Alişer. issa. Dur Diňleýän, söyleyeyim Gara. diňleýän. Alişer bratişka bir dinle Alişer, sen kardeşim. diňlejek. Bu Ha bu ne? неординарный, Bu ne? неордина, не, не, Я тебе ответ неординарный дам, человек. Бега. Смотри. Hawa, sen sen Бе- jogap Бега, bersene. я тебе ответ дам, смотри. Во-первых, э, men aýdam ýok, моя хата с краю. Это, это в первую очередь. да. Men solidarен hemmäňiz bilen. И всех поддерживаю. Также все активисты. Смотри, men meniň üçin bir zat demäge gerek, gerek ýok. Sen öz beçeleriň gelejegi üçin göreş. Sen az na данный момент aýdyp otursaň, men hazır beçelerimi aç, ýalaňaç koýmajak, men Tursiýada işlemeli. Munuň alternatiwasyny aýdyp oturmasyn. Türkmenistanda hökümet sana iş bilen üpjün etmeye obязан. Düşün, onun Tabii üçin ki. häkimlikler bar, hökümet bar. Gerek miydi? Ene bu aktivist aýtdy ya bu aýtdy ýok, bratan gideseň, Hoppa. o beçeleň o şu häkimligiň öňünde oturasaň da maňa iş ber diýseň. Beçeleň koý emmesini iş Doğru. ber. Şu ýerde iş bermeseň, men aç men şu ýerden gidin men diýseň. Düşündiň? Men beçeleň baky bilem ýok. Men Tursiýa gitjegem men hiç kere çykjagam Sizler meni üçin üçin edesler. Sizler обязан diýseň. Düşündiň? Всё, братан. Вот решение тебе. Понимаешь? И eger de sen bunu edip bilmeseň, bratan, и э, 10 ýyl ýa 8 ýyl beçelen koýup aýdan bolsaň, бля, браток, ты знаешь, слабый человек, понимаешь? Я, я, это не, не ко всем относится. Э, Не все так делают. Просто, man, к чему это? Смотри. Есть такая вещь, браток. Надо жить. 30 ýaşyň 10 ýyl soň 40 ýaş bolady, düşündiň? Hawa. Ну 40 да. ýaş, 10 ýyl soň 50 ýaş bolady, браток. Sen 13 ýaşyny görmeseň, iki, ikinji gezek beçeň. Ýa 5 ýaşyny, ýa birinji şkola gidenini düşündiň? Ili bir ere ber koýberende, öýlenen, öýlentirende sen ýok, bratan. Erte bir gün sana auknitsa, sana ýatlada da ogluň ýa gyzyň. Ты ýokduň sen, ara. Кто ты такой нахуй dedi. 10 ýyl ýokduň dedi. Понимаешь? Ine seniň gerçeğiň, браток. Ine seniň, meniň, Каждый. bizleriň, bizleriň toplumyň gerçeği. U каждого свое воспитание, да, Алишер. Это не воспитание, браток. Ты не Это не можешь воспитание, здесь- братан. Я про другое. Ты мне что? Вот смотри, я тебе объясняю, Я то, тебя что ты понял, я теряешь. тебя понял. Я, те- я, да ты правильно Это говоришь, факт. я теряю. Бека, это факт. Я, Ты не можешь я не сидеть могу здесь, посмотреть там на их жизнь, воспитать. я не могу посмотреть, как они взрослеют. Ты правильно говоришь, да, Нет, братан? Бега, здесь есть одно факт. Ты Bambaşka. не можешь, сидев и здесь, там воспитать. Ты не можешь с телефона воспитать там. Они тебя не будут слушать. С любого Это надо. элементарно, смотрите, пацаны. Вот давай честно. Neçde şundy prosto kimliksiz, pasportsyz öli giden kurýerler bar. Neçen bittesi bilet e, вот ýer titreme boldy. Neçen bittesi prosto bez westi ýitdi. Şonuň açyklamasyna da oturtmalar. Neçen bitte ene-ata, neçen bitte beçesi Türkmenistanda kalyp ene-atasy bez westi propавший. Понимаете, ребята, вот с чем Ну да. столкнулись. Nirede gömüldi? Kanaka nomeriň tekinde e, gör, gördüğün üstünde kanaka nomer bar. Bir-birimize eýe çykyp bilemizok. Düşündik? Это факт. И это скрывается, браток. Düşünesən? Ну это, Men да, это, это да, а ты, скрывается. а ты от Он, этого застрахован, браток, Бега. Sen, sen лично. Sen застрахован от этого? эй, Вот вопрос. знаешь, никто не застрахован. Вот Я смотри, вообще не а надо застрахован. застраховать, браток, el-ele bolup, bilesenmi? Bize şu zatlary надо добиваться, чтоб hökümet bizlerin interesimizde oynasyn. Öz interesinde emes, понимаешь? O da agzybir olmak Понимаешь? gerek. Они ular bizlere Şer biz kulluk etmeli, bizler agzybir, olara biz, emes. bizde neme yok, bizde hapa, hepimiz minyat, neme samalyoda hepimiz gidýär diýdik, men hem şoň içinde wa. Yok kardeşim bak sana Ama söyleyeyim. hepimiz Bizim ağız gitmeli. Daşda daşardan bana Yo, konuşmalar. berekella, Bega. Barýan, Berekella. barýan konkretный bärde her kim öz мнение, мнение много, Алишер. У каждого свое мнение, у каждого свое восприятие жизни. Sen bir hili aýdýaň, men bir hili aýdýan, браток. Sen meň жизним bileňok, sen meň семьям bileňok, men seňkini bilemok. Sen öz семьяňy ýanyňa getirdiň, meňkini meň братокlam basyp edýär. Her kimiň her hili жизни bar. Biz etjek bolsak, bärde ol bul hawa ýaňa biri Yok, geldi смотри, bi dur, dur, Abdullah Bega, ne смотри, не надо уже Alişer, дальше идти, Alişer, Bega. ne diňle Alişer, da я закончу. Ine biri geldi, biri Abdullah всирад etdi. Ey, блядь, я там работаю. Biz men diňledim diňe. Я там работаю, да, он в Туркмении, короче, он работает, у него, блядь, 5, 5 или 9 человек, короче, все работают, у них, блядь, все охренительно, да, и, блядь, он, окей, при непонятках его, блядь, обхаяли. Или неправильно я сказал, Абдулла? Dogrudyr. Смотри, нас хают, братан. Bazar ýok, время придет, поймут. Смотри. Neme üçin bizler e, у всех мнения разные. Maňa gara, men Sahatov Alişer, Abdulla Orusov, Serdar Hojanepesov, Nurmuhammed Annayev, Dursoltan Taganova, Atamurat Saparov и еще. Men saňa буквально, bilesenmi, около 20 человек sany Те, которые под именем своим и говорят свое, понимаешь? Кроме них, başga aýda oturan adamy tapyp ber maňa. Вот şurada Ey. oturanlar просто bir sekund, bir sekund Bega. Смотри, men просто okuýan. Слушай, слушай. Дада, Дадашкент, Бега Дева, там, э, Мелстрой, Туркменистан, понимаешь? Вот это вот, смотрите, м, когда ты скрываешься что-то как-то, э, с этого, не- вот, вот с этого ничего не получится. Я не хочу сказать, сам должен открыть, что-то говорить. Не, братан, борись за свое Ýa ýa Alişer bir minut diňle salam aleýkum hemmäňize. Bir minut sesiňi görýän. Aleyküm O selam. sen sözüň o ýüzüň ýapýaň, eýtýän, beýtýän diýme agam. Sebäbi biziň hem Türkmenistanda maşgalamyz bar, birinji bilen çekinýäs. Ola hakyky zat sen isse isseme sen onu nähili düşünseň, şony ýa düşünsen slaby diý, ýene bir zat diý. Sebäbi meň jigi doganlarym, ene atalarym, zadym Sen isse özüň hem bilýän ýagdaýyny. O ýüzüň ýapyk sen on ýa neme neme diýjek bolmadan. Ondan birinji ýagdaý, ikinji ýagdaý şu ýerde Muhammet ýaň diýdi, ylym ylym hakynda gidip otyr, gürrüň. Ýene ýaň temadan gaçdyk. Muhammet diýdi, ýaň çagalara zatlara, birinji klaslara tam notebook berildi, zat berildi. Ser Muhammediň tarapyndan gürleýän şu wagt. Dogry käbir ýerde mugallym mugallymlarymyz, zatlarymyz bu bilýänler bar, ýöne az. Gidýär Türkmenistanyň içiniň 100%-ine mugallymlar alsak, gidýär şoň 10%-i gowy bilýändir öz işini, galan prosenti bolsa, nu aýdaly borlaý şu aýlyk alsam bolýar diýip kesip görerler, wa çaga şondan tupoý gelýär. Ylym ösenok. Puluna gelenler bar, ylym ösenok, medisinada otyrlar, iki nemäni çaty bilenok. Aýdyp otursaň, aýdyp otursaň nemesi kän. Aýtmaly. Aýtmaly Hawa, şony. tüm bolýa şu medisinada dakda gezip ýören nemeler bar bolsa, olar da bir aňyrsynda okap neme edip gelen. Belorussiýada biz bilen okan oglanlarymyzyň köpüsi ne orsça, biz ors diline geçip otyrys. Dogry dämi? Orsça öwrenmän, türkmençäni bilmän aňyrda baryp bir zat öwretjek bolýarlar. Onam nirden ötsün? Bolýa o ýagdaý. Ýöne ýok däl. Bar. Içimizde gowular bar, gowy ýuristlerimiz bar, gowy nemelerimiz bar. Ýöne olaram o-da o-da ýöne sistemaň aşagyna düşmeli bolýar. O-da näme sistema? Türkmenistanyň öz sistemasy. Sen isle şu ýerden çykaňok. Sen isleseňem şu ýerden çykaňok. Islemeseňem şu ýerden çykaňok. Смотри, Nasroý, men saňa obýasnýu. 2009 meniň dogum, 2009 dogumly meniň oglum i şkolda birinji berlen kompýuterler. I bu kompýuter bilesäňmi? Men saňa вот tak obýasnýu. Kalkulýator. Prosto hemme tarapdan zablokirowan. Muny oglum hiç bir bokuna ýaramady. Türkmenistana alyp gaýtdyk. Ha, birinji 2010 klas üçin kyzym bar. üýtgeşik zadam Ýok, gerek ýok, däl. Nasroý, Prosto sistemasyny bilse zagovoril. bolýar. 2010 kyzyma это prosto şunaka zat iş ýerinde ekran Tetris berdiler Tetris ýadyňa düşýärmi bilmän sen neçenji Bilýän ýyl bilýän Tetris agam bardy şo şo döwürler bardym şo düşündiň şo döwürler emes 2010-njy ýylda doglan kyzym birinji klasa bardy ikinji klasdamy berdiler Tetris berdiler düşündiň kätdelere bu soň Tetris berdiler teper smotri Я тебе кое-что объясню. То, что sen на данный момент berilip oturan, görkezip oturdylar. Sen prosto-naprosto şo kyzlar bar-a, habarlarda görkezerler, oturyp bir zat tokydylar ýa bir kakoý-to bir iş edediler, ýa bir şkolda oýnap ýöridiler-de. Wot predstaw sebe, wot kružoga baryp, şonaka köýnekde, beçe, swobodno oturyp bilermi, şo keteni köýnekde, ine şu ýakaly köýnekde. Oturyp bilermi? Ýa beçeler kostýum çalbarda, bile, bu futbol oýnap berýärdiler, ili же, bile, такие дикие вещи показывают, ребята, это же видно показуха, театр, ребята. И sizler, sizler ene-atalar, вы terpite, вы otdaýote na это Dur dur istizaniýe agam. swoich detey. Agam sen isleýän zadyň, seň isleýän zadyň mekdep okuwçylary islän zadyny okuwa geýip barsynlar. Elini partasa seň ýaňky görkezip oturyşyň ýaly oturmasynlar diýjek bolýaňmy? Mugallym çaga oňarýar käbir ýerde. Dogry islän neme diýmäňdä. O çagalar urýar, käbir çagalar urmaly. Sen öz çagaň däl, mysal üçin menem mugallymyň arasynda ulanyp öwrendim. Men şo mugallyma sag bol Taňryýalkasyn aýtýan şu wagtla. Men dördünji klasda öz adym familiýam Bir ýerde mugallym Dörtden uramaz soň şo çocugy. mugallym geldi meni Ýa adam sen ne etdi, men diýýärsiň adym ýa? familiýam. Şiddete bile Gerek ýerinde çagany urmaly. Men öz çagam bolsa uranyny men hiç hili nemesini Birinji görjek däl. klas, Eger garaz, şo çaga birinji, tertipsiz bolsa. smotri, Ha bir birinji, rezillik ikinji vallahi klas billahi. beçe, nikogda w žizni, birinji, ikinji klas beçe, haly mozg, haly ne sfor, wot, haly bileseňmi, Biziň ösüşimiz ösüp böyle. oturan beçeni sen uje, blät, urup, korkuzyp başlasa, Urmaly diýýär prosto ýa. koýun ösedi, Eýmeni düşündiň? urup görsün И bakayım. prosto poslušnyý, Anasını suka, koýun alacağım bolady, olmuş gibi понимаешь? И yapmazsan это bile s ne? şkola idýot, ow, ty ço? Men hemmesini diýemok şoň üçin men iminna käbirlerini Hemmesini aýyrdym. diýen ýok. Hemmesini diýemok. Birinji ikinji klas Eý, çagaň köp beçe, kişem uranok ony beçäniň, diýmän. maňa gara, beçäniň milleti ýok, kiçgine beçäniň milleti ýok, beçäniň zady ýok, это дети, понимаешь? E sen sadikdan oýun oturan, traktor oýun oturan beçäni getirip şkola bir aýt, ýok, suka, kaska bilen, ukaska bilen agzyna ursaň. Это разве Aý, правильно? Şony diýme ýo etmeli. men Это же ненормально, братан. Ай, я, я не говорю, что Понимаю, это ow. нормально. Алишер, ты меня Алишер, слышишь вообще? Алишер, Я а как не ты говорю, что это взрослел? нормально. А как ты, с- Но а, а как некоторым тебя нашим воспитывали? надо так воспитать. Oglanlar. Без этого никак. Надо иногда поджопник дать, надо иногда по, по ушкам Алишер, надо вытаскивать. ты, Понимаешь, вз- да? ты взрослый парень. Okulda böyle А как şeyler тебя olmaz. воспитывали? Bilim Как ты sistemasynda учился? bar. Ine dünýäde e, finski mekdepler dünýäde iň birinji ýerde durýar. Kim Finlandiýada, ki? Kim ki? Finlandiýa, finski. Aha, aha. Aha. Döwletiň e, me- bilim sistemasy dünýäde birinji ýerde durýar. Ondan soň beýleki Ýewropa ýurtlarynda. Şo şo ýerde, şo Finlandiýada şey çagalary okudanlarynda oýun görnüşinde okadýarlar. Her kimiň e, çaganyň haýsy tarapa höwesi bar bolsa, şo tarapdan şony e, şoňa höwes döredip, e, şony goldap garap, e, höwes. Höweslendirmek bilen, ugrukdurmak bilen okadýarlar. Urup, urup Abdylla ýa sögüp okudanoklar. Abdylla sözüň O bölýän ýurtda ol bar-a, o ýurtda özem ullakan adamlaram urup sögenoklar o ýurtda bar-a. Meselem, türmesine barsaňam, türmesi ine şu Türkmenistandaky garyplaryň ýaşaýan jaýyndan gowudyr şolaň türmesi. Sebäbi türmesindedem şeýle nemeler ýa uslowiýa ýaman şertler ýaman gowy diýýär-de, gowy naharlar berýär diýýär, gowy mümkinçilikler bar diýýär türmesinde. Köp şo şo ýeriň türmesine girip adamlar diýýär düzelip çykýar diýýär. Orsýetiňkä garanyňda ýa Amerikanyňka daže Amerikanyňka garanyňda şo ýerde türmä girip çykýan adamlaryň Düzelişi, düzelýäni kän diýýär. Prosendi ýokary diýýär-de, düzelýän adamlaryň prosendi ýokary diýýär. Garaz, adama Bolýa hormat agam türmä zada gitmäli şu ýerde bara sebäbi prosta diýjek bolýan zadym Türkmenistanyň içinde käbir nemelerimiz çagalarymyz men urup urmaly diýemok dogry aýtýaň urup bir zat öwredip bolanok dogry aýtýaň Alişer tam goýun bolup çykýar Ýöne käbir çaga näme etseňem götüniň yzyna kakmak ýa gulagyndan çekmek ýa ýene bir kaskalap urmaly diýemok ýa ýene bir zat edip urmak. Ýöne käbir çagalarymyza gerek şo. O çalaja o bir urup onýa ol uje psihiçeski mugallymam. A gde smotri a gde a gde wot eto wot bilim ponimaýeş sen Kakoý bilim sen bilim ponimaýeş agam seret smotri men turk smotri men ikide iki obrazowaniýa gördüm beçeleriň turk türkmenistanda okadylar Işörde okap ýöräpdiler. I mende dörtte beçem Allahuma şükürler o dörtte beçem bar. I ponimaýeş men raznicasyny görüp oturman. Şörniň okuwy bilen i biýanynyň. I ponimaýeş wot zdes zdes takowo netu. Erdogana şöhrat dämidiler. Düşündiň? Zdes Ýok, wot ony ony çelowek näme, ty rastet naşýot özgür. obrazowaniýa gowori. Smotri, Alişer, da ýa te bratan. pro obrazowaniýe bratok. Smotri, Э, Ты zdes президентов учит не впутывай, ты про образование скажи. Не, я тебе про образование скажу, смотри. Мгм. Да, давай честно. А почему, бля, буду врать, смотри. Э, Мгм. когда детей будут учить, что sen özgür, seniň sözüň bar, i seniň söz hakkyň bar. I beçelere s- üçün, ikinji mi, ikinji mi klasdan уже преподают, бля, э, adam haklaryny, понимаешь? Мои дети на данный мом- момент э, öz haklaryny bilediler. Düşündiň? Samyý kiçgine sekizinji klas, e, sekiz ýaşly kyzym уже biledim öz hakkyny. Düşündiň? Понимаешь? Они Bizde по-другому bizde ne? rastut. Когда кто-то что-то говорит, они осмысливают, потом дают ответ. Türkmenistanda bolan bolsa, hawa, bile, e, ребята, я men özüm şu ýerde ösüp gelen adam, no, e, bizlerde maalesef e, beri oturan obrazowaniýasy e, halky, beçelerimizi, ýa, ýaşlarymyzy naoborot başga tarapa alyp gidip oturan. Kör sowatlyga alyp gidip Hemmesi däl, oturan. ýöne köpüsi şolar ýaly. Tup tupizm bolup barýar. Jahilliğe alyp gidip Hemmesi oturan. däl. Ol Indi giç boldy, efir programmaň ýapjakda. Serediň, indi meň şu bilim temasyny aýtmak bilen nämäni göz öňünde tutdum. Bizde adamlaryň garyp ýaşaýandygy üçin bilime höwes azalyp barýar. Her kim diňe işlemek höwesi bar, her kimde. Her kim diňe türke gitjek, ýa bolmasa ýene bir gar iş etjek, ýöne bilim aljak däl, okajak däl. Daže at familiýasyny ýazyp bilmeýän adamlar köpelip barýar. Diýjegim. Şulam nämäň netijesinde ýene şu hökümetiň netijesi, hökümetiň işini etmeýänliginiň netijesinde. Serediň. Hökümet, hökümet ataýdy-da, mugallym. Dur, men sözümi aýdyp bolaýyn soň aýdyber. Şul ýagdaý bizi şeýle bir erbet nemelere getirdi. Ine şu hökümetiň edýän işine dymyk gezmek bizi şeýle ullakan problemalaryň üstünden eltdi. Ýöne gyssanmaň, intek Owganystan edýär. Eger-de ýene dymmana dowam etsek, öz ykbalymyza biparh garasak, Meňki ýalňyş bolsa geliň ine aýdyň seňki ýalňyş şu ýeri ýalňyş bu ýeri ýalňyş. Ýöne gelip sögmek gerek däl ýöne geliňde aýdyň. Meselem ýurt daşyndaky watandaşlarymyz bar men Türkmenistana gidip işläsim gelýär ýaşasym gelýär aýal gyzlar tiktokda aglaşyp otyrlar. Onsoň ana şolaram geliň aýdyň garaz hemmäňiz aýdyň gürläňow öz watanyňyzyň ykbalyna biparh garamaň. Şonuň üçin geliň efirlere. Bolmasa ýüzlenip aýdyň şu tiktokda ýöne ony. Ýorganyň aşagynda aglanyň bilen bolanok, ýa bolmasa bäş bolup Türkmenistana gidesim gelýär diýeniň bilen bolanok. Şony ofitsialno, resmi taýdan aýtmany oňarmaly-da. Indi meň efirime gelseň, resmi taýdanam bolup geç gitdi indi bu. Sebäbi şu wagt şuň meni görýän adamlaň 170 sany adam bar bolsa, şoň bir on sanysy MKM-şnik, Milli howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri. Hemmesini ýazyp oturandyrlar indi siziň atlaryňyzam ýazýandyrlar şu wagt. Şonuň üçin meniň efirime aýtsaňam Ýazsyn bir gardaşym resmi biz ýalak näme bolup geçýär-de. Diýjegim, Ýalňyş bir şeymi diýjegim, ýazýarys? öz watanyňyzyň ykbalyna biparh garamaň. Bilimsiz adamlar köpelýär, her dürli ýurduň içinde ogurlyk köpelýär, jenaýat köpelýär, her zat köpelip barýar. Oglanlar, eger-de şeý dymyk gezseňiz, näçe şu Türkmenistanyň düzelmegini arzuw edýän bolsaňyz köpräk geliň-de gürläň. Ýa neme Abdylla bir Abdylla 100 şurada bir şey 100 söyle. sany adam bar. 100 sany adamyň barmy? Näçe sany adamyň bar podpiskada? Mende 5000 sany adam. Hä indi 5000 sany adam. Şo 5000 häzir galyp gidibilýäsmi? Menem hä podpisatsa etjek 5000 5000 birinji. adam galyp gider diýip garantiýa ýok. Ýöne Ýok, Şonuň indi içinde gyzykly galyp ýerlerini gitjeklerem aýdýan-da. bar. Esasda şolaryň şu zatlara höwesi bar, şolaryň şu zat gürlemäne höwesi bar. Ýok, daşardan, daşardan bar-a, Abdylla. anonim, ine, naprimer, ine, meňki, BGDB ýazyp dur, meň adym wapşe başga. Men häzir bar-a, hemme zady gürläbilýän, biriniň adyny, nomerym, karoçe, hemme zat. O daşyndan bar-a, horazlanmak bir bar, gidip aňyrda şo zady Seret. deýstwiýa getirmek bir bar. Ana, Ýok, seret, kardeşim bak. seret Bega. Abdylla Sen dur bir, diýýän bir şey herekete söyleyeceğim. geçeli diýýäň-dä. Ýok, Dadeş, birje minut dursana. Agam, seret, sen herekete geçeli diýýäň. Herekete intek bizde birazajyk irmika diýip pikir edýän. He, seret, şu Ir däl-ä wagt men mundan beter gürläp näme? otyr, seret, dur intek, dur, dur. Men şu wagt gürläp otyr, Şolar barybir hereket edenoklar, düzetjek bolup ine şo şu efirlerde aýdylýan zatlary düzetjek bolup hereket edenoklar. Şonuň ýakasyndan tutýaýynçaň, tutýançaň şolar düzetjek bolup edenoklar. Ýöne ýakasyndan tutmak üçinem bir köpçülik bolmaly. Şonuň üçin indi näli 5000 adam bilenem bolanok o Türkmenistany düzedip bir iň bolmanda halkyň üç prosendi Birleşen Milletleriniň Guramasynyň neme kanunyna görä halkyň üç prosendi ýola çyksa onda hökümeti çalşyp bilýär. Üç prosent adam. Üç prosent adamam näçe 6 million bolsa bir 180 müň adam, 300, 300 näçe müň adam bolýar-da. Gara Abdul, 100 müň зачем adamdan так? geçmeli biz. Не, смотри, зачем так? Дело не в этом. Дело знаете в чем, ребята? Э, Ребята, девчонки, э, система такая. М, Bizler e, köp zady başymyzdan ötürdik и bizler bir zada убедиться etdik. На данный момент э, была возможность, э, когда ýollar ýapyk wagty adamlar 5 aýlap, 6 aýlap aeroportlarda ýatdylar, вот тогда была возможность. Но опять-таки bölek-bölek aldylar. Şu gün hemmeňiz, hemme türkmen halky по отдельности страдать edip ýörepdiler. Но воедино gelebilen ýoklar. Şu ýerde, вот men saňa uzaga gitmeýin, şu ýerde 100 adam oturan, şu ýerde 1000 adam otursa, her bir aktiwistiň, her kim öz pikirini aýdyp başlasa, her kim e, öz hakkyny talap etse, meniň emes, Abdullanyň emes, öz hakkyny. Hakkını. Düşüniňizler, öz hakkyny talap edip başlasa, вот şu e, şu halkda настроениýany görse, sen просто gir hazır meniň e, вот mende YouTube kanalym bar hemmemizde bar. Gir, maňa лично men Çarjowly bolduğum üçin и men öz Çarjow dilimde ef, e, zat efir alyp baraman, videorolikler edemen öz Çarjowça edenimde e, bilesem näme diýip ýazarlar. E, Har, e, Хорезмский e, цыган, Чаржовский тат, понимаешь? Вот ene şunaka zatlar bilen сталкиваться edemen. И Ýazsyn boş ver. когда вы нас, как народ, защищать etmeseňizler, понимаете? И вот bizler bizleriň надеждамыз sizler. Bizlerde başga надежда ýok. Bizlere amerikanецlar, блядь, ýa araplar hiç kim gerekmedi. Sizler gerek. Sizleriň поддержкаңыз gerek, ребята. И когда bizler, bizler susmaýyn aýdyp başlasak, и bizler millionlar eşitse, bütün dünýä eşitse, понимаете, ребята, это что будет? Bular в любом случае считаться edetsizler bilen. Будут. Budut nahir kogda millionlar eşitse i görse to şto millionlar bled realno eşidip owa i geplemäge başlasalar ya tebe otwçaýu goworyu i biletam i biletam aeroportlarda tapylady wokzallarda pasportyňy hem berediler wsё budut delat a kogda wy ne podderžiwaýte kakoý-to on müň beş müňde kalsak ýa müň iki müňde kalsak Inan maňa sen şu ýerde galasaň beçeleriň bu ýanda bolady i sen po žizni budiş nedowolen öz žizniňden potomu şto sen trebowat edip bileňok şu hökmetden wsё elementarno. Alişer bratişka bir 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 biraz konuşayım da dur. Bak bratişka her şeyi doğru konuştun. Şimdi bu TikTok'ta insanlar kendini küfür etmeden e, Türkmenistan prezidenti şu anda resmi prezidenti o. Ona küfür etmeden o biz bildiğimizi kendimizi hakkımızı, özgürlüğümüzü konuşmak bir suç değil. Bunları biz konuşmalı. Bizim halkımız bunu anlamadığı için ben yine bir kere söylemek istiyorum. Bakın vatandaşlar, kardeşler, apalar, ükeler hemmenize yüzleniyorum. Biz şu medya arkalı çok şey başaramız. Bize diyorlar ya sen git Türkmenistan'da konuş, git Türkmen. Türkmenistan'da da konuşuruz zamanı geldiğinde. Ama zaman lazım. Ama medya arkalı her şeyi çözeriz. Niye? Biz naruşat etmeden, birine küfür etmeden biz doğruları konuşuyoruz. Diyoruz ki bizim özgürlüğümüz nerede? Bizim haklarımız nerede? Bizim çocuklarımızın geleceği nerede? Bunları soramak suç değil ki. Bunları sormak herkesinin, her bir vatandaşın hakkı. Bunu yanlış anlamanla kardeşlerim, yanlış anlamanla. Bu böyle düzelir, ülke böyle düzelir. Biz eğer bizim prezidentimiz çalışmıyorsa, hiçbir şey yapmıyorsa bizim konuşup onu yaptırtmamız lazım. Yapsın, biz konuşmayalım. Yapsın, etsin, biz konuşmayalım. Anladın mı? Bunu yapmadığı için konuşuyor bu insanlar. Bula geliyorlar, yok sen git Türk. Kardeşim konuş, sen burada konuş. Senin eğer destek vermeye şeyin varsa gel kardeşim konuş. E yoksa senin her şeyin normalse, öyün varsa, araban varsa, iş yerin varsa kardeşim katılma bu yayına o zaman. Katılma. Geliyorsun da bizi kötülüyorsun. Biz kötü insan değiliz. Biz de senin gibi insan. Benim hem her şeyim var kardeşim. Benim ama komşularımın ayağında ayakkabısı yok biliyor musun? Ben onlara yardım ediyorum. O. Ama siz geliyorsunuz, arabalarınız var, fabrikalarınız var, gelip bizi kötülüyorsunuz. Senin nerede o zaman Allah'a verecek hakkın burada? Allah soracak bunlar. Kardeşim unutmanlar bunu. Her bir insan var ha Allah'a bunu cevabını veredi. Ay sen dokken, senin komşun aç yatarken sen nasıl yüzün var ya sokağa çıkıp köküreğini açıp gezi. Konuştursan var ya araniştek diyorlar. Aranişteğini kardeşim o zaman prezidente de konuşalım. Araniştek diyelim. Ova, sen avtoritet olsan, sen zor olsan, sen güçlü olsan bana değil kardeşim. Ben bir vatandaş olarak senin de gelecek çocuklarımızın da kardeşlerimizin de hakkını burada talep ediyoruz. Bizim oraya vatanımıza gidip de konuşmaya gerek yok. Şu medya arkalı konuşup da e, güzel konuşup küfür etmeden hakkımızı istediğimiz zamanı bizim önümüzde var kimse duramaz. Bunu ben sana açıkça netçe söylüyorum. Kimse duramaz. Beni kanıtlasın. Benim bir tane küfürüm varsa ben cezamı başımı kesip atsın. Ben prezidente küfür etmiyorum. Ben talep ediyorum. Sen oraya geldiysen o kürsüde oturup da alkış yapmak için gelmedin. İş yap kardeşim. Bak biz çalışıyoruz. Değil mi? Çalışıp bakıyoruz. Neden? E kardeşim sen de o zaman çalışmalı. Sen de o zaman bir fabrika yap. Bak 20 sene 30 sene çalışan insanlar var Türkiye'de. Yabancı ülkelerde. E bunların hakkını yarın öbürsün geldiğinde nasıl ödeyeceksin? He? Nasıl ben utanırım, utanırım. Anladın mı? Yine ben kar, kardeşim ben elimde param olsa yine komşum bile paylaşıp yiyorum. Anladın mı? Ben hiçbir zamanı kimsenin var ha şu devleti destekleyene bile küfür etmiyorum. Diyorum ki küfür etme kardeşim. Abdullah'a da diyorum kardeşim küfür ediyorsa asteğine salıver kardeşim onun yolu başka. Bizim yolumuz başka kardeşim. Biz çocuklarımızın hakkını geleceğini soruyoruz burada. Yanlış bir şey yok burada kardeşim. Anladın mı? Yanlış olsa aydın kardeşim yanlış de. Sen burada geliyorlar vatanı kötüleme. Vatan demek ne demeyini bilseydin sen sen onu demezdin. Vatan halk bilen vatan. Bayrak halk bilen bayrak. Prezident halk bilen prezident. Bunu unutma kardeşim. Hiçbir zamanı. Yarın öbür gün Türkmenistan'da bir savaş gelirse buradakiler her ülkenin dışındakiler hepsi gelmese sen bir bok yiyemezsin. Affedersiniz kardeşim. Anladın mı? Senin ben var ya vatanım için kellemi koyarım. Vatanım için savaştım, yine savaşırım. Anladın mı? Ben çalışıyorsam çoluk çocuğum bakmak için. Ama sen 20 seneden benim geleceğimi kuramıyorsan ben burada suçlu değil ki. Sen suçlu kardeşim. Sen suçlu. Sen prezidentsin. Ben bir çoban. Sen prezidentsin ya. Kardeşim sen benim haklarımı ver. Näme üçin näme üçin ol suçly? Seret men Türkmenistanda men Türkmenistan hakymy alýanda Dur sen Abdullah näme üçin kardeşim. alybileňok hakyňy? Ha şony aýdyp ber a. Sen hakyňy alýar musun kardeşim? Alşibike, efir aç, men efir ýapjakda. Sag boluň watandaşlar geleniňize. Bolýa sag ol kardeşim. Janyňyz sag Işim bolsun. bar meniň. Hemmäňizlere hem Allah ýoluňyzy açyk etsin. Sag boluň. Durmak ýok. Hiçbir zamany küfür etmäňler kardeşler. Az bir olalım. Adam bar. Her birimiz bir-birimizi düşünişmeli, bir-birimiz bilen bir e, şu Dogry. Türkmenistany düzetmek boýunça iş alyp barmaly. Diňe biziň Dogry. edenimiz bolanok. E, Hemmämiz etmeli. Her zaman haklarımızı isteyelim. Bu yanlış değil kardeş. Hak istemek yanlış değil. Sag boluň. Tabii ki. Elhamdülillah. Eliňize sag boluň, Taňry ýalkasyn. Bor, Serdar aga, sag bol. Tabii ki. Doğru sözler bilen yol almalı kardeşim. Bizim yolumuz o yüzden açık oladı. Tabii.